Galkynys gaz känini öldürýärmeň birinji tapgarnyň çäginde Mari Gaz şykarys müdüriniň buyruma täsärinde Türkmen Gaz Boragulyş müdürligi tarapyndan Galkynys gaz käniniň 264 belgili ulanyş guýusyny önümçiräk girmek maksady bilen 4000 metrden gowrak şuňluk borawlany. Goýuda geçirilen barlyklar esasynda önümli gatlaryň 4011 3852 metr aralygy öýleşdirilip, bir gece gündüzi 2 milyon 240 000 metr kuba deň bolan akmalny. Ýurdumyzda soňky ýyllarda neft gaz ýataklarynyň gözlenilmegi we öýleşdirilmegi netijesinde neftiň we tabii gazyň goşmaça meşgulleri çykarylýar. Munyň özi ýalňyş energetika toplamynyň ähli düzümleriniň maddi enjamlarynyň binýadynyň ýygyňdaly berkidilýäniň önemli häzirki zaman alymanyň gazananlarynyň we täze tehnologiýalaryň ornaşdyrylýanynyň aýdyň netijesidir. Şunun bilen baglykda Türkmen Gaz döwlet konserni tarapyndan tabii gazyň we gaz kondensatynyň goşmaça meşgullerini çykarmak boýunça degişli işler anyp barlýar. Galkynys gaz känini anyp barýan işler ýurdumyzda buğry ösdürmek, toplamyň eksport mümkinçiliklerini we önümçilik kuwatyny artdyrmak boýunça ýaýwanlanan giňmeçli işleriň oňy netije berýänini görkezýär. Türkmen Gaz döwlet konserniniň degişli düzümleriniň işgärleri pudogyň öňüne goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna netijeli dähme çekýärler. Bu orta pudogyň milli ykdysadyetimiň kuwatlanmagyna münasip goşun goşýanyny aýdyň edýär. Şeýlekde gahrman anakadamynyň başyna başlayan giňmeçli özgertmeleriniň hormat prezidentimiň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa çelmek netijesinde ýurdumynyň energetika syýasaty rowaşlyklary besenýär. Ýalňyş energetika toplamynyň ähli düzümlerine anyp barýan giňmeçli işler ýurdumynyň neft gaz toplamynyň hemme taraplaryň ösdürmegine gönükdirlenler. Watamyzyň ägirt uly tabii serişdelere baý uglewodorat gorlaryna eýe bolmak bilen içerki we daşarky bazarlarda ulusdagi bildirilýän bäsleşige okyply, ýokary kirli we ekologiýa taýdan arasy önümleri bolan istegi kanagatlandyrmak häzirki döwrüň möhüm wezipeleriniň hatana durýar. Şunun bilen baglykda ýurdumyzda ýalňyş energetika ulgamy boýunça hyzmatdaşlygyň ugrlaryny hasa giňetmek arkaly podoga innowasion tehnologiýalar we täze usullar işçiň ornaşdyrylýar hemde daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklar ösdürilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda neftiň, gazyň we beýleki tabii serişdeleriň täze ýataklaryny ýüze çykarmak, iri uglewodorat ýataklarynyň çäklerini geofiziki bagly işlerini geçirmek we gözle goýularyny burawlamak meselelerini döwlet derejesinde ähmet berilýär. Bu orta podogyň ähli ugurlar boýunça ýokary ösüş görkezijlerini eýe bolmagyny şartlanyrýar. Türkmenistan tabii gazy toplumlaryň gaýtadan işlemege ähmet bermek arkaly energiýa serişdelerini iri eksport edici ýurt hökmünde dünýäniň energetika bazaryna eýilýän orny barka pogtalanyrýar. Şunda podogyň eksport mümkinçiligini köp ugry esasda ösdürmäge, önümçiligi dünýäniň ösen tejribesini we sany ulgamy ornaşdyrmaga möhüm inserlýär. Bu orta anyp barýan işleriň netijeli häsiýeti eýe bolmagyny şartlanyrýar. Galkynys gaz känini tapgalyň esasy öýleşdirmek boýunça Türkmen Gaz Boragulyş müdürligi tarapyndan amala asyrylan giňmeçli işleriň netijesi boýunça anyň görkezijler munyň aýdyň tutnamasydyr. Türkmen Gaz döwlet konserniniň işçi hünärmenleri döredilýän şartlar mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdaganymyz hemde türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini edýärler.